Birazdan önce bir video gördüm. Türkiýeli bir agamy daýja, "Gurban bayramyň gutly bolsun diýilmeýär, Gurban bayramyň mübarek bolsun diýilýär" diýip men muny diňe ondan näl ýöň türkmenlerden zatdanam eşitdim. Näme diýär? Musulmanlar Gurban bayramyň gutly bolsun diýmeýär, musulman bolsaň Gurban bayramyň mübarek bolsun diýýär diýip şolar ýaly. Indi beýle diýen adamlar meň pikirimçe gutly sözüniň Arapçadaky mübarek sözüniň türkmençesi digini ýa-da mübarek sözüniň türkmençedäki gutly sözüniň Arapçasyna düşünmeýän bolmaly. Sebäbi eger düşünýän bolsa beýle diýmezler. Indi bu sözlemi dolulygyny alan ýagdaýymyzda Gurban bayramyň mübarek bolsun diýmegem onun aslynda ýalňyş bolýar. Sebäbi Gurban sözüniň özü Arapçada dol Gurban diýip söz ýok. Kurp diýip söz bar. Gurban sözde şo kurp sözüniň türkmençe versiýony. Indi kurp bayramyňyz gutly bolsun diýmeli. Kurp bayramyňyz mübarek bolsun diýmeli bolýarmy? Onda da mübarek bolsun diýjek bolsam, mübarek sözi Arapça, bolsunum ýene türkmençe bolýar. Ýene de mara türkmençe girýär. Ýani şu meselede men öňüm bir gezek düşünüp araşdyrypdym. Indi täzeden ýenedem gawat gelenligim üçin biraz araşdyrdym. Biraz kellem bulamy zor boldy. Siziň hem kelläňizi bulaşdyrmakam bir soraw berjek. Biz türkmen olup türkmen gutlaýakak näme üçin öz dilimizi ulanyp gutlamaly? Ýa-da başga bir araby gutlaýan bolsak, onda biz diýip bileriz Eid mübarek diýip. Ýöne biz ýene türkmen gutlaýasa, gutly sözüniň manysyny aslynda seredende haýyrly bolsun, gowy bolsun, zat bolsun näme manyda bar. Ondan ýa-ni mübarek sözünem gowy edip araşdyryp görseňiz, mübarek sözi ýeneden gutly bolsun, bagytly bolsun, ýani bagyt getirsin, haýyrly bolsun diýen manylar bar. Hemmeňiziň Gurban bayramyňyzdan gutly bolsun.